Sesini dinläp tana bilermiň perzendiň. Toya çağırsan gapyňda saýran ogluň men. Aýdym edip her seteriň her bendiň 40 çilleden gorap aýan ogluň men. Geldi geçerleriň salgymyna aldanyp gıybat keşleň penjesinde dağlanıp kän geldim beýlede yüzüm dağlanıp yüzüne epgep yalan ogluň men. Eziz Türkmen, sen husnuňa aýygyny owşadyp jemalyňa bar talantym bagş edip gözden akan ýaşlarymdan nagş edip keşte çekip gaýmagaýan ogluň men. Satira diýip dünýä gelen ogul men. Satiradan birazajyk bilen ogul men. Eşşek diýenim üçin şarpakdan medal ýen ogul men. Sany az, ýurly giň, ýüregi ullakan yürekli 1998-de Gündogar hasabyndan barsa meňdeş bars yürekli türkmen sen. Hiç zatdan gorkmayan, hiç zatdan gıpınç etmeyen, garaşsyzlygyň, bitaraplygyň, acı hakykatyň, adalatly demokratiýaň güllemesi üçin, türkmen üçin, yanmak üçin garabaşyny etegine salan ogluň men. Seniň Nureşkaň men. Assalamu aleykum eldeşlerim. Bu setirlere ýem köpüýmede tanışdyryn. Ýöne hene bilmeýänlere mardyr diýip pikir edýän. Men bu goşky näme üçin okunyn bilýärmi? Bu meşhur satirik Nur Muhammed Nazarow Nureşka lakamy bilen tanalan beýik şahsyň ýüreginden çykan sözler bu. Türkmeni beýgeltmek üçin, oýarmak üçin janyny ýakan adam şu goşky setirlerinde aýdan sözler şolmanyny aňladýar. Ruhy şat bolsun, ýatan ýer ýat bolsun. Ýani onuň ýaşan döwründe türkmen halky şeýle uklap ýörşüne diýen sözlerinden many çykaryp bilmän, ýani gulyp oturypdyrlar. Ondan satira ustady diýip bilipdirler. Ýeken çaňa çykmaz diýil şeýle ony gollan adam bolmandyň. Şoň üçin hem aramyzdan aňsatçy mekirlik ýoly bilen adamyň janyny aldylar. Ol innendiler orta çykýar. Ýogsa hene-de ýaşamaly adam dol. Bolýan beýdüzgünçiliklaryň, adalatsyzlygyň, ýolsuzlygyň parkyna bar bilen adam. Şulary dile getirbilen adam. Şeýle mert adam. Häzir biziň uly ýaşly adamlarymyzyň dilinde saýyz döwri gogudy, bolçulukdy, iş bardy. Daşary ýurtda aýratçylyk çekmek ýokdy diýendirler. Sebäbi bu garyp halkda bilim ýok. Ýöne garny doýupdyr, jaý edinipdir, maşyn minipdir. Olan belli bir gatlagy şeýle. Köp maşgala ýene garyplykda gün görýärdi. Indi aýdaly baýa mekende peýdasy näkelle boş boldy. Bilene bitene pul ýagmakdyr. Owadan jaý saljakdyr, marka maşyn minjekdir. Oglydan okul etjek, ýaşy ýetse-de öz ýaly baý bir maşgaladan gelin aljak, gyzynam şon ýaly baý maşgala satjak. Ýöne ýol üçin, watan üçin, halk üçin birje peýdasy bolmaz. Olar etjek bolsa ruhsat bermez, ýöne bu diktator rejim. Indi men diýjek bolan zadym bu diktatorlyk rejimiň insanlyga halka berýän ziýanyny hemmeler gowulýar.
Ýöne saýul döwri gowdy diýen adamlara şunu ýatladasym medýän. Bu rejim sizin öwýän saýuluňyzdan gardy. Biz garaşsyz bolduk diýip çiýşen bolup ýörsiňiz, öz göwüňizi arlap, käbirleriňiz. Asmanymyz arassa, uruş gykylak ýok. Owganistan ýaly bilen ýurdumyz diýip, iň bir begaýrat adamyň aýdýan sözleri şu. Eger uruş bolan ýagdaýynda siz bu watany goramaga gelmejekmisiňiz? Ýa-da asuda asmanymyz ýygyna gelsin diýip Allaha ýalbarjakmysyňyz? Allah bilen iş bitýän bolsa 150 ýylyň dowamyna görerdi bu Türkmeniň halany. Ýa-da bugun görerdi Israil Palestinaň üstüne bomba ýagdyryp otyrýan garyp halk. Çağalar ölýär. Göktepe'de wepat bolan atalarymyz oda çokunmazdy. Musulmandy şolaram. Size soraw, kim tarapyndan ýok edildi şolar? Ýa-da Allah kömek berdimi? Beýle ertekeler bilen güýmenip ýolda getiren derejämede seredin. Türkmen diýen bir millet özündäki güýjüň çäksizligini bilen okeny. Şoň üçin bir güýje hyzmat etmeli diýip düşünýär. Aýbolýar men ken gurlap oturmaýyn ildeşlerim. Ýöne men pikirim henüz ken ýalňyşam bolar, dogry hem bolup bilerin. Häzirlikçe şular aýdyn. Ýöne gowy eşitmejem bilýän her kimiň özi şahsy pikiridir men üçin barfy ýok. Näme diýseňiz diýeberin ýitýürer kerwen geçer. Indi men esasy mesele geçmekçi. Bilen keminämiz Merdan Muhammedow saklanyldy. Bu mert ýigit bütün Türkmen halky üçin başyny orta goýdy. Adyndan hem belli, Merdana ýigit ekeni. Indi hasam goý getirdim. 2 ýaşlymyz Saparak Lemow we Halmurat Süýünow hem-de Mert Zenanymyz Oğulnur Çarywa hakykatlar bu millete ýetirip ýetişdiler. Iň adyndan Nurişkanyň gwan ýaşamadylar. Ve bugun bir näçe ýigitlerimiz, zenanlarymyz bu işi her türlü hukuky göze alarak dowam edýärler. Kimin üçin baş alyp baş vermäge taýýarlar. Bizinde bu aýdyn ışıgy söndürmäge niýetimiz ýok. Bu ışık indi täze Türkmenistan üçin müdümlik ýanjakdyr. Unutmaň, Türkmen indi yeterince garankylyk gördü. Indi ýagtylyga çykmak bileňem hakymyz. Ya alars ya ölürüz. Ýöne siziňem rahatyňyz gaçar. Şunu bilin. Kimine bir ziyan gelaýsa eger, her birimiziň demi ýeňsäňizde bolar. Meni boş gaýbat atýar diýip bilersiňiz. Ýöne bu hyjudyn emenneden her kimiň ýüregini alawlaýar. Men ýekedäl ýüzlerçe, belki miňlerçe mertler sizi öldürýärler. Her bir ädimiňiz bize aýan. Bize başka yol kalmadı. Şu yol uğrunda ölsem de armanım yok. İn azından vatanım için, halkım için, atalardan kalan miras toprağım için azacığım olsa koşandım olsun.